1972-nji ýylyň fevral aýynyň 18-nji dowlan Alla nazary anygül Aşyr Ömradyň azar berip urup söýüp Aşyr Ömrad şeýle hapy-haýy sözler aýdyp gorkudyp aldap kezaplyk edip ikimizi nikadan geçeli. Sen ölseň men sen aladaňy etjek diýip sen ölmänkä nikadan geçeli aşka şäherindäki 2 sany ýaşaýjy aýyny sataly. Men sen aladan hökmän etjek, men sana söz berýän, hökmän söz berýän diýip öz aralarynda aýtdy. Emma gynansak-da Aşyr Ömrad 2023-nji ýylyň aprel aýynyň 26-syna Aşyr Ömrad aradan çykandan soň Aşyr Ömradyň howsarlaryny aýtman, duýdurman. Aşyr Ömrady jenaýetkarlar, maşenikli kezzaplar Aşyr Ömrady başgere äkidip gizli şertleri arkaly her hil ýollar arkaly nazar anygül hemde anygylyň gyýyby şol üçüsi adamlar arada urup öldürdiler. Aşyr Ömrad Alla nazar anygül hemde anygylyň gyýyby şol adamlar Aşyr Ömrad aradan çykandan soň Aşyr Ömradyň jesedini bize habar etmän. Aşyr Ömradyň jesedini Ahal-Ulay Sara Seýtranyň Sara şäherindäki Molumur köçede ýaşaýarlar, bir gaýratlar, bir namyslar, narkomanlar Sara şäherindäki bina bergidarlar. Anyçaryň hemde anyçaryň oglary, narkoman oglary, gerreç oglary, anyçaryň ogly Agpuçy göýüne getirdip aradan çykan Aşyr Ömradyň jesedini bize duýdurman. Aşyr Ömrad howsarlaryny habar etmän, jenaýetkarlar, maşenikli kezzaplar, binamyslar, bir gaýratlar, bergidarlar 1972-nji ýylyň fevral 18-nde dowlan Alla nazary anygül hemde Alla nazary gyýyby ganhorlar, jenaýetkarlar, maşenikli kezzaplar şol adamlar hemde anyçaryň ogly Agpuçy hemde Kızılgül hemde anyçaryň oglary, narkoman oglary, gerreç oglary gyýylary bize agtyklary bize duýdurman. Aşyr Ömradyň jesedini Ahal-Ulay Sara Seýtranyň Sara şäherindäki Apulfazl Saraswa gonamçylygyň bir kança aýlap gaçyp gitdiler. Aşyr Ömrad 2023-nji ýylyň aprel aýynyň 26-syna aradan çykanda şol adamlar Aşyr Ömrady